Mary we Lewap vilayetlerine ými tönümleriniň şol sanyny etiň we süýdüň bahalary gymmatlaýar. Döwlet dukanlaryna ady karytlarynyň bahalary hususy dukanlar bilen deňeşdirilenine gymmatlygyna galýar. Bu aralykda valyutanyň gara bazaryna dollaryň alış-çalış bahasy marada 31 manat 20 teňe, Türkmenawatda 32 manat. Azatlyk radiosynyň maradaky habarçysy sebitde 1 kilogram süňkli sygyr etiniň bahasynyň 60 manatdan geçenligini habar berdi. Lewaply habarçynyň maglumatlaryna görä bu vilayetde etiň bahasy geçen aý 65 manatlygynyň bu ay 85 manada ýokurlany. 1 kilogram süňksiz et 100 manatdan bahalanýar. Şeýle-de habarçy Balkan vilayatynyň Port şäheri Türkmenmaşyda 1 kilogram sygyr etiniň 90 manatdan, 1 kilogram düýe etiniň 79 manatdan bahalanýanlygyny habar berýär. Azatlygyň Mary vilayatynyň habarçysy azyk harytlarynyň döwlet dukanlarynyň bahalarynyň hususy dukanlar bilen deňeşdirilenine has gymmatlygyna galýanlygyny habar berdi. Ol bahalary deňeşdirdi. Towuk budunyň 1 kilogramy marynyň döwlet dukanlaryna 19 manat, hususy dukanlarda 30 manat. 1 kilogram şeker döwlet dukanlaryna 12 manat, hususy dukanlarda 24 manat. 1 litr günebakar ýagy döwlet dukanlaryna 24 manat, hususy dukanlarda 35 manat. 1 litr paýta ýagy döwlet dukanlaryna 16 manat, hususy dukanlarda 30 manat. Bu harytlar döwlet dukanlaryna hemişe bolmaýar. Eger bar ýagdaýynda halka doly ýetirilmeýär diýip bir ýerli ýaşaýjytdy. We döwlet dukanlaryna harytlaryň bazarlarda satylýanyny sözüne goşdy. Ol döwlet dukanlaryna ými tönümleriniň diňe belli bir böleginiň adamlara döwlet bahasyndan satylyp galan böleginiň bazarlarda bazar bahasyndan satylýanyny gurrun berdi. Azatlyk radiosynyň döwlet dukanlaryna ými tönümleriniň töwdasy boýunça Türkmenistanyň Sowda we Daşary ykdysady aragatnaşyklar ministrliginden kommentariýa almak üçin edýän dowamly synanşyklary netije bermeýär. Azatlygyň ikinji habarçysy Türkmenawatda, Farabda we Türkmenmaşyda et we süý dönümleriniň bahalarynyň geçen aý bilen deňeşdirilenine 30 göterim töweregi ýokurlanyny habar berýär. Türkmenistanyň gündogaryna Lewap vilayatynyň Farab etrafyna 1 litr gaplanan süýt 30 manat mahaly ýurdun gün wataryna, Balkan vilayatynyň Türkmenmaş şäherine onuň bahasy 20 manat. Gaýtadan işlenmedik süýdüň 1 litri Farabda 12 manat, Türkmenmaşyda 20 manat. Bu aralykda marly habarçy sebitde valyutanyň gara bazaryna dollaryň alış-çalış bahasynyň 31 manat 20 teňe barabardygyny, Lewap vilayatynyň habarçy 22 martda günüň 1-nji ýarymynda Türkmenawatda we Farabda dollaryň 31 manat 40 teňeden satylýanyny habar berdiler. Lewapda günüň 2-nji ýarymynda bu baha 32 manata çykdy. Marada diňe et we süý dönümlerde äleýsem habarçynyň maglumatlaryna görä beýleki azyk harytlarynyň egin eşikleriň guruluş önümleriniň, ekerançylyk tohumlarynyň we derman ferişdeleriniň bahalary hem ýokurlany. Hususy dukanlarda harytlar gün taýyn ýaly üýtgeýär. Kartoşkanyň 1 kilogramy 12 manat, 1 kilogram pomidor 20 manat. Hemme harytlaryň bahasy her gün ýaly 1 manat köpelýär diýip bir marly ýaşaýjytdy. Bahalary ýergiderli üýtgeýän mahaly dukan satyjylary tekçilerdäki bahalary ýergiderli üýtgedip ýetişmeýär. Köp dukanlaryň tekçilerindäki bahalary bilen kassirlaryň bahalary deňelmeýär. Dukan eýelerinden harydyň hakyky bahalarynyň tekçilerdäki bahalardan has ýokurdygy barada sorulanyny olar. Biz narhlaryň her gün üýtgäp durmagy bilen tekçilerdäki bahalary üýtgedip ýetişmeýär diýerler diýip ýerli ýaşaýjytdy. Şu aralykda habarçylar bilen gurrundaş bolan ýerli ýaşaýjylar etiň bahasynyň mundan beýle hem ýokurlanmagyny garaşlýanyny aýdýarlar. Köp adam häzir mallaryny soýmaýar, olary saklap oturlar. Narhlar ýene göterilmeli diýýärler diýip bir marly ýaşaýjy gurrun berdi. Maldarlaryň sözlerine görä etiň bahasynyň ýokurlanmagy mallar üçin ot iýim ýetmezçiligi bilen baglanyşdyrylýar. 1 kilogram künjara Farabda 9-11 manatdan satylsa, 20 kilogramlyk bir halta kepek 150 manatdan satylýar diýip bir Farably ýaşaýjytdy. Azatlyk radiosy Türkmenistanyň maldarlaryň ot iýim künjara we kepek kynçylyklary barada ýyllar boýu habar berip gelýär. Türkmenistanyň döwlet media serişçileri etiň we süý dönümleriniň bahalarynyň birden ýokurlanmagy barada habar bermeýärler.